Allanyň dosty Zunnun Habibullah. Allanyň dosty bolup ýeriň ýüzünde gezipbäkä kän adamlar Hudaýyň dostudygyny muňa ynanmany, dünýeden ötende jynazasynyň üstüni guşlar kölgeläp gidende Allanyň dostumyşdyk diýlen adam. Siýer-i A'lamün Nubela Allama Zehebiň kitabynda aýdýar şeý diýip. Adamlar dil degirerdiler. Mundagy özünden zatlar çykaryp aýdyp du diýerdiler. Hatda bir toparlar oňa zyndyk diýipdir. Üh, dinden çykygyllaýt bi diýip, her kim bir zat diýýänmiş. Bu bir toparlarda sözüne düşünip Allaň dostudyr, muňa degmäň diýýänmiş. Hazreti Zunnune Mesri, Misr diýarynyň waizi we piri. Misr diýarynda, Mesrde, daglarda, düzlerde, derýalarda, çöllerde gezen beýik insan. San. Hazreti Zunnune Misri. Imam Agzam Ebu Hanife dünýeden ötenden tagryban on-on bäş ýyl soňra dünýä gelen beýik insan. Hazreti Zunnun ol aýdýar, bir ýyl haja gidip Mekkeýe Mükerremede Käbäň düýbünde bir ses eşitdim diýýär. Iza bi şahsin huwa ýebki qailan Ah ketemtu belai min gaýrik we bahhattu bi sirri ileýke we iştagaltu bike ammen siwake Ajibtu limen arafeke keýfe ýeslu anke we limen zaka hubbuke fekeýfe ýasbiru anke Bir adamyň sesini eşitdim, Käbäň düýbünde Allaha ýalbaryp, munajat edip aýdýar. Hudaýa derdimi senden başga kişä aýtmadym. Hudaýa syrymy halys saňa aýtdym. Hudaýa senden başga zada çörňeşmedim, seniň yşkyňa, zikriňe, mähebbetiňe çörňeşdim. Hudaýa heýran galýan bir adam seň bardygyňy bilip, senden daşlykda ýüregi hoş bolup gezýär. Ajibtu limen arafeke keýfe ýeslu anke. Hudaýa heýran galýan, seni tanyp-da senden daş gezip ýüregi jaýlylardan heýran galýan. Ýene bir aýdaýyn. Hudaýa heýran galýan, saňa bir adamlaň imany bar, seni tanyýarlar. Ýene seni daşlykda-da ýürekleri hoş bolup gezip-ä heýran galýan şoňa. We limen zaka hubbuke fekeyfe yasbiru anke. Seň mähebbetiň näme, iman näme, hudaýylyk näme, welilik näme, Allaň zikri nämedigini bilýä. Ýene din men işi ýok, ýene hoş bolup gezip bä, sabyr edip gezip bä, heýran galýan şuňa. Bir adam ajygsa nahardan Sabyr edip bilýärmi? Ýok. Bir adam bir niçe zada sabyr edip bilýärmi? Ýok. Dünýesine sabyr edip bilýärmi? Ýok. Hudaýa heýran galýan bir towar adamlar, seň menen iş ýokluga sabyr edip gezip bä diýipdirler. Diýip aýdýar. Ohm ýuwaşyňrak şol adam sesi gelýär-de bir adamdan ses gelýär Allaha ýalbaryp dur. Sesinden belli-de Allaň dosty kepläp duran. Nurly ses taby. Wah owadan kep bilen nur seçip bolýamy? Ýakynrak barypdyr, o hem özüne zeýrenli diýýär, ýaňky Hudaýyň dosty. Öz nefsine, özüne kepledi. Ýaňa indi Allaha ýalbaryp durdy. Özüne kepläp aýdypdyr, Käbäň düýbünde häzir. Eý nefs diýipdir. Saňa Hudaý möhlet berdi, öwrül-ä yzyňa diýipdir. Hudaýyň gapysynda dur-da diýipdir. Tekepbürlik bolmasyn diýip, nebsine özüne wagyz beripdir. Eý nebs, bu gat günä etdiň, Alla örtdi, utanma indi. Eý nebs, bir niçe gün ybadatyň süýjüligini dadyňa äsger, indi bireme. Heý, nebsim! Näme seni öz erkiňe goýamda meni ýatyrjak bolýaň, ukym tutdurýaň? Heý, nebs! Meni ybadat süýjüliginden alyp galmasana diýip ýalbardy diýýär. Felem etemalek en eteýtu mustahfiýa. Ysgyndan gidip, şoň ýakynragyna bardym diýýär. Hazreti Zünnun-i Misri pir aýdýar, Felem etemalek, ysgyndan gitdim, haldan gaçdym aýdýan kefine diýýär. Felem etemälek, ygtyýarymdan gitdim. Gitdim. Bi ygtyýar ýakynragyna baryp, şony tanyjak boldum aýtdy. Ýa Zannun guzza basaraka. Eý Zunnun aňyrrak dur diýdi, bildim bir ýalbaryp duran bir Allanyň dosty zenanamyş diýdi. Ýa Zannun guzza basaraka. Ýa Zannun guzza basaraka. Ýa Zannun guzza basaraka. Öwliýalyk keramat Allanyň bildirmegi bilen şoň Zünnunlygyny çeli tanypdyr-da. Eý Zünnun aňyrrak dur men zenana diýdigi-de. Fa'alimtu enneha imra'a görsem bir zenanamyş çykdy. Allanyň gaýyp dostlaryndanmyş-da. Kimiň halyny kim biler, kim ýaratsa şo bilerlerdenmiş-de. Bir adamy kiçeldip masgara edame Allanyň dosty bolama syllardanmyş-da.